Dostlar salam. C++'dan kodlama dersimizin 3-nji hoş geldiniz. Bugünkü videoda üýtgen ullukları ekrana ýazdyrmak diýen temany görmekçi. Videomuza geçmeden ozal kağıdatlar sizle paylaşmakçı. Yani YouTube kanalımızın adyny SPView adyndan Uçknedu diýen ady ýetdirdik. Bundan öýle YouTube kanalımızın ady Uçknedu bolup dowam eder. Indi bolsa dersimize geçelim. Yani üýtgen ullukları ekrana ýazdyrmak. Üýtgen ulluklar olanlar İngilizcesi variable, Türkçesi orta değişkenlik adlandırılýar. Yani C++'da bir nästan üýtgen ulluklar bar. Bugünkü dersimizde 3 tane üýtgen ulluklar hakynda käwirdatlary öğreniriz. Birinjisi integer, ikincisi string, üçüncüsü orada float. Yani integerlen başlaýan. Integer diýmek takik san, yani integer numbers diýmek takik sanlar diýmek. Yani minus tükençilikden plus tükençilike çenli dowam edip gitýän sanlara diýilýär. Yani sanlar hiç ýeri nokody ýok. Yani 1/10 olar ýaly sanlar däl. Takik sanlar yani 1, 2, minus 1, minus 2, 0, 3 olar ýaly sanlar. Has koçundan üçin meselem kodlama ýazyp görelim. Diýeli. İlkinji bilen integer'in formaty. Yani integer adlı üýtgen ullugymyň C++'daky formaty int diýip adlandyrylýar. Yani int üýtgen ullugymyň formatyny ýazdyk. Yani üýtgen ullugymyň görnüşini C++'a tanatdyk. Soňra orta üýtgen ullugymyň özüni tanatýar C++'a. Yani x diýelim. Yani näme ýazsaňyzdan bolýar? San diýip ýazsaňyzdan bolýar ýa bolmasa men diýip ýazsaňyzdan bolýar hatda. X diýip ýazalyňda nokota goýmagyňdan soň aşağı setre geçýär x adlı üýtgen ullugymyň bakasyny tanatýar C++'a. Meselem 7 diýelim. 7 diýip tanadalyň. Yani nokota arkaly setre götürdiler. Yani ýene täzen aýdaýyn. Şu ýerde integer diýip üýtgen ullugymyň görnüşini tanatdym C++'a. Üýtgen ullugymyň özüni tanatdym görnüşinden soň üýtgen ullugymyň bakasyny 7 diýip tanatdym aşagda. Şu ýerde ýene bir aýdyp geçmekçi. Şu ýerde x deňdir 7 diýip aşağı setreden ýazdym. Şunu pozup görmek şoň arkasyndan, şoň izinden 7 diýip ýazsaňam bolýar. Yani täze setre geçip oturmak gerek. Yani täzeden x deňdir 7 diýip ýazmak gerek. Ýöne häzirlikçe aşagdan ýazalyň. Hat düşünip görýär. Şurada nokta oturup belgisini goýmagy unutmaýyn. Aşağı geçelim. Meselem x diýdim. Meni cout statement bilen, yani cout statement arkaly gar ekranymyza ýazdy ýazdyrýar. Yani cout kiçidir belgisi, yani x kiçidir belgisi endline diýip setrimizi götürýär. Nokta otur arkaly cout götürýär. Yani şu ýerde häzir save edemizden soň sizin pikiriňizçe iş edemizde gara reňkdäki penjeremize x ýazdyrarmy ýa 7 ýazdyrar? Men pikirimçe 7 ýazdyrar. Näme üçin 7 ýazdyrar? Sebebi şu ýerde x adly üýtgen ullugymyny tanatdyk. Aşagda şol x adly üýtgen ullugymyň bakasyny tanatdyk. Indi şu ýerde x diýip ýazmak bilen bir C++'a şeýler hakydatlar diýär. Meselem x'in bakasyny ýokardaky bellep geçen x'in bakasyny gara reňkdäki penjeremde ýazdyr. Yani x ýazdyr diýemzok, yani x'in bakasyny ýazdyr diýär. C++'a şeý diýmek bilen. Save edelim. Şu yerden file'dan save edelim. Yani save etmeň başga da anfat usullary bar, risk usullary bar. Yani Ctrl S düğmesine basyp hem save edip bilersiňiz. Şu ýerde näme diýelim? 3-nji ders diýip save edelim. Der diýipdir. Täden save arkaly ders berelim. Aslında tapady ýok ýöne. Näme diýip save etseň tapady ýok ýöne. Ýende ders diýip save edelim. Indi ketýän adymyz f9 arkaly compile etýär, soňra f10 arkaly işletýär. Yani ýalňyşlygymyz barlýar bilen, soňra f10 arkaly compile etýär. Görşüňiz ýaly 7-nji çykardy. Sebebi şu ýerde üýtgen ullugymyň bakasyny 7 diýip tanatdym C++'a. Indiki etmez adymyz, yani şu ýerden täzeden bir cout ýazaly. Yani cout statement'yny ýazyp ekrana täzeden bir zat ýazdyralyň. Meselem 7 diýip ýazdyralyň. Siziň pikiriňizçe şu 7 diýip ýazdyramyzdan soň
F9 arkaly compile edip F10 arkaly iş edemizde gara renkli ekrana näme çıkarar? Meň pikirimçe 7-iň özüni çıkarar. Sebäbi şu ýerde bahasyny, ýani üýtgen ulgamynyň bahasyny 7 dip berdik. Ýokarda hiç ýeli kemçilik ýok. Aşakda şular ýaly, ýani üýtgen ulgamynyň bahasyny 7 dip berdik. Şu ýerde ýene 7 ýazsaňam hiç ýeli tapawut edenok, ýani ýende F9 arkaly compile etýär, F10 arkaly işletýär. Ýende gara renkdäki ekranymyzda 7-ni çıkarýar. Ne geçelim? Täze zady. Diýen şu ýerde ýende täzen Cout ýa-da iki sany kiçidir belgisi. Ýani goşadyrnaň içinde X ýazýar. Şu ýerden ýende iki sany kiçidir belgisi, endline arkaly fetrotort ýaz, nokotot arkaly Cout ýaz, F9 arkaly compile etýär, F10 arkaly işletýär. Görüşüňiz ýaly. Şu ýere X ýazdy. Näme üçin X ýazdy? X ýazmanyň sebäbi integer kısımly, ýani üýtgen ullugymyzy Cout arkaly gara renkdäki pensle ýazdyrjak bolamyzda hiç ýeli goşadyrnak adam ýok. Ýani üýtgen ulluklary Cout statementy arkaly gara ekrana ýazdyrjak bolamyzda hiç ýeli goşadyrnak içinde ýazamyk. Goşadyrnak içinde ýazsak, ýani bir başga zat dikkat. Meselem goşadyrnak içinde ýazsak, ýani goşadyrnak içindäki zady göni gara ekrana çıkar dip C++'a ýüzlenýümiz bolar. Şoň üçin şu ýerde meselem üýtgen ullugymyzy gara renkdäki ekrana çıkarmak üçin ýani goşadyrnagyň içinde ýazmaly däl. Goşadyrnagyň içinde diňe şu goşadyrnagyň içindäki zatlary ýazdyryp. Inketja etme zadymyz, ýani ýene bir zat barlak görelim. Meselem şu ýerde Cout statement arkaly täzeden bir zat ýazdyrjak bolup görelim. Diýeli X1 diýeli. Endline häzir F9 arkaly compile etsem şu ýerde ýalňyşlyk görkezdir. Görüşüňiz ýaly şetirde ýalňyşlyk bar diýär. Ýalňyşlyk näme? X1. Ýani C++'da şeýle diýmekdi ýa. Sen niýe maňa diýär X1 adly üýtgen ullugy ýokarda tanatmadyň diýär. Şoň üçin niýe men sen diýär ýazan kodlamanda şu ýerini ýalňyşlyk diýip hasap etýän diýär. Sebäbi diýär sen hiç ýerde maňa X1 adly üýtgen ullugy ýokarda maňa tanatmadyň diýär. Men oňa direk gara renkdäki ekrana näme ýazdyraýyn diýär. Şoň üçin şeýle ýaz. Indi gaýtma zadymyz. Ýene bir aýdyp geçen şu ýerde Cout diýip ýazaryň, Cout diýmeli. Meselem şu ýerde integer diýelim, meselem 3 üçlük bilen uçkun ýazdyk. Ýani şu ýerde aýdyp geçmek isleýän adam häzir F9 arkaly compile etsek ýalňyşlyk görkezdir şu ýerde. Görüşüňiz bar ýalňyşlyk görkezdir sebäbi näme üçin? Üýtgen ullugymyzy kompýutere tanatmak islämizde şu ýerde üýtgen ullugyň adyny ýazamazda hiç ýeli harf bilen san bilen başlamalar. San bilen başlasa ýalňyşlyk görkezdir. Meselem İngilizce san goýup bilersiz. Ýani F9 arkaly compile etsek hiç ýalňyşlyk görkezmez görüşüňiz ýaly. Ýöne san bilen başlasak ýalňyşlyk görkezdir. Meselem ortarakda bir dörtlük goýulyň şu ýerde ýene-de iş eder. Ýalňyşlyksız. Ýöne ýerde ýene-de başynda meselem 7 goýup görelim. F9 arkaly compile etsek ýalňyşlyk görkezdir. Ýani üýtgen ullugymyzy C++'da tanadymyzda hiç ýeli birinji karakter san bolmaly. Bolýa. Indiki aýtmak zadym. Ýani bir ullukam program ýazjak bolýar diýeli. Meselem şonu diýeli bir näsany integer üýtgen ulluklar gerek diýeli bize. Meselem X, Y, Z, I, U sorar ýaly bir näsany üýtgen ulluklar gerek diýeli. Meselem diýeli Y gerek diýeli. Integer U gerek diýeli. Ýani şulary hersini aýratyn bir integer ýazyp ýazmak hokmany. Meselem şunu ýa bir zat edip bilýär. P diýeli, O diýeli, I diýeli, U diýeli, Y diýeli. Şuların hemmesini aýratyn
integer yazmak kökmanna, yani ayrıca integer formatlı ütgen urup bilen yazmak kökmanna. Yani hemmesini birlikte yazsam bolýar. Ýöne şu ýerde biz u bilen eýni yazmak bilen ýalňyşlyk sebäbi ýokarda da biz u bilen eýni tanadypdyk C++'a. Şoň üçin bir tanadan daha ikinji ýere taratmak ýalňyşlyk. Meselem J diýeli, biram K diýeli. Şu ýerde bir daha iki ýere taratdykmy, taratmadyk, şonu barlaly, taratmandyrsek eni, istoklar compile etýär, görşüňler ýeşil ýalňyşlyk görkezýär. Integer hakdaky zatlar soradan ibaret. Nurda string'e geçelim. String demek näme demek? Yani string demek bir näçe karakterlerden emele gelýän ütgen ululuk diýelim. Yani bir näçe karakterden emele gelýän tekst. Yani karakterimiz yani 2 karakter bolup biler. Yani 1 karakter bolup biler, 10 karakter, 100 karakter bolup biler. Ýöne şonu C++ özünü, mesela string formatını yazamızda text görünüşüne kabul etýär. Yani string'i biz mesela C++'ı bir näçe sanlar arkaly hem tanadyp biler. Ýöne san arkaly hem tanatsak C++'ın ony san arkaly tanan noktanym özünü text arkaly kabul etýär. San ýazsam diýelim string'in C++'daky formaty ýa-da ýazylşy ýaly string. String diýeli, meselem näme diýeli? String x diýeli. Şerde x'in näme dönýär? X deňdir diýeli. Ýene bir zat belläp geçmek isleýän, şu ýerde stringdaky, ýani string adly ütgen ullugy şeýere tanatdyk. C++'a şoňa şakda şu x adly ütgen ullugymyzyň bakasyny berjek bolamyzdy. İki tane boşadyrnyň arasyndan gelýär. Şonu ýatdan çykaram bak. Meselem salam C++ diýeli. Go C++ diýmez, C++ diýeli. Nokot oturar kale sözden utortýar. Aşağı geçýär, cout ýazýar. Cout iki tane kiçidire belgisi. X diýär. Ýene bir aýdaýyn, şu ýerde men ýatdan çykarypdym. Integer bilen ýokarda x tanatdym. Şu ýerde string arkaly hem x tanatdym. Şu ýalňyşlyk bolýar. Ýagny bir gezek ulanan zadyny, bir gezek ulanan ütgen ullugyny aşakda ulanmak bolanok, ýani C++'a tanatmak bolanok. Şoň üçin m diýip alaýyn şunu. Şu ýerde de m diýip alaýyn. Endiki sanksiyony belgisi endline nokotlatyr. F9 arkaly compile etýär, F10 arkaly işletýär. Görşüňiz ýaly. Şu ýerde x ýazdym bolmaly. X'in m ýazdyrdym bolmaly. M'in bakasyny şu ýerde salam C++ diýip çykardy. Stringlarda aýtmaly zatlar. Stringlarda aýtmaly zatlar bir geçişlerden ibaret. Indi float hakda aýdyp geçmekçi. Float olanly, ýani float arkaly onluk belgi sanlary C++'a tanadyp bilýär. Mesela onluk belgileyimde 2,10,2 yani 1,10,2 3,10,7 diýeli. Ya olmasa 3,100'den 2 soruya sanlary, yani 100'den 2 däl ýalňysdym. 3,10,2 diňe onluk sanlary ýazdyrmak üçin ulanýan yani format diýeli. Float yani ütgen ullugymyzyň görnüşi float aşağı ýerden näme ýazdyralyň? E ýazdyralyň. Float e nokotlatyr. Aşagda e'niň bakasyny ketgitleýär, ýani 1,2 diýelim. Şu ýerde adatça siz oturup goýup öwrenşensiňiz, ýani matematik ýaratmamy haýyşlaňyzda ýöne C++'da oturar kaly anladym bok, ýani onluk sanlary nokot arkaly aňlatýar. Ýani 1,12-ni arasynda nokot arkaly, ýani 10,2 diýeni aňlatýar. Şu ýerde ýalňyşmaly. Nokot oturar arkaly aşağı geçýär. Diýelim cout, meselem eni ýazdyraly. F9 arkaly compile etýär, F10 arkaly işletýär. Görşüňiz ýaly 1,12-nin
Eni däl 1.12'ni gara reňkdäki penjiremizde ýazardyk. Has üýtgeçirek bir aýdyp görelim. Täzeden float diýip üýtgeýän ulluk girdeli. Ýani şu ýerde girdmedik bir harflamanyň birini girdeli. An diýeli W diýeli. W harpy. Deňdir diýeli 3.12 diýeli. Nokta arkaly sözlendiňe, fetirdiňe aşağı geçýär. Täzeden siýat ýazýar. Şu ýerde E bilen W-ny goşduryp görýän. E goşmak W. Nokta arkaly siýat diýen ýa-bolmasa şu taýda ýende täzeden iki tane kiçidir belgisi bilen line goýupdylar. Nokta arkaly siýat statement'yny gutarýandan habar berýän, F9 arkaly compile etýän. Görüşüňizler hiç ýalňyşlyk ýok. F10 arkaly gara reňkdäki penjiremizde çykarýan. Görüşüňiz ýaly şu ýerde E bilen W-nyň bakasyny goşup gara reňkdäki penjiremizde çykardy. Sebäbi men şu ýerde C++'a şeýleräk diýdim. C++ E bilen W-ny goşup çykardy diýdim. Şu ýerde ýani arasyna goşmak, ýalmak bilen şolaryň maňa gerekli zadyň ikisiniň goşulanyny C++'a goşulanynyň gerekdigini C++'a habar berdim. Şu ýerden täzeden ýene bir zat üýtgeçirek bir zat barlap görelim. Float täze bir üýtgen ulluk tanadalyň. Näme diýip tanadalyň? Şu ýerde diýeli R harpy tanadalyň. Aşagda R deňdir W goşmak E diýip tanadalyň. Nokta arkaly fetir götürdilen. Indi şu ýerde täzeden siýat ýazdyralyň, siýat arkaly run ýazýar. Endline arkaly fetir götürýär. Nokta arkaly siýat statement'yny götürýär, F9 arkaly compile etýär. Görüşüňizler hiç ýalňyşlyk ýok. Şu ýerde R adly üýtgen ullugymyň bakasyny W goşmak E diýip tanatdym ýokarda. Indi aşagda da şu W goşmak E diýen W goşmak E deň bolan ramy aşagda siýatyň içinde ýazdyrdym. Häzir siziň pikiriňizçe gara reňkli ekrana näme ýazdyrar? Hani görelim. F9 arkaly täzeden compile etýär, F10 arkaly isletýär. Görüşüňiz ýaly. Ben şu ýerde rang bakasyny ýani 3.12 goşmak 1.12 diýip C++'a tanatdym. Soňra bolsa ranyň özüni siýat statement arkaly gara reňkli ekrana ýazdyrdym. Görüşüňiz ýaly ikisini goşup ýazdy. Näitmal zatymyz float hakynda aýtmal zatlar şurdan ibaret. Yani bugünkü videom şurdan ibaret. Eger de düşündürüşinde käbir kemçilikler bar bolsa aşagdaky tefsirler bölümine öz tefsirlerini galdyryp bilersiňiz. Ya bolmasa şu video hakynda düşünmedik zatlaryňyz bar bolsa aşagdaky tefsirler bölümünden öz tefsirlerini ýazyp bilersiňiz. Ya bolmasa açıklama kısmına öz mail adresimi goýar. Şu ýerden ma kontakt edip bilersiňiz. Indi videoda görüşýänçe hoşça bolun.